Jibril ferişte men koltuğuna aldı da inni göğüne gaşyn gitmeli bolduk diye. Bir awadan minelge getirdi, şoňa minip gitmeli. Binäme minelge? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öýüdi aýdy. Şu insanlar adamly dünnüden geçenne biziň cesedimizde adamly göterip kabristana gaşyn alyp gitýär we biziň ruhumyzda ferişteli göğüne gaşyn alyp gitýär. Şol basgançak bilen, şol raf bilen biz gitdik göğüne. Başga musulmanlaryň ruhy zol akdilweti biz de şoň menen gitdik. Ve her bir awadan gitdi, Hulasa Jibril ferişte bilen gitdik. Oham ýaşy asmanlara çykamda gowy bir atyryň ýyşy geldi diýe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey dogunum Jibril bu gowy ýyş nämäň ýyşy diýip soradym. Asmanlarda kokyp bu gowy ýyş diýdim. Onna Jibril ferişte aýtdy, "Qysgaçga dawaýdyň. Ol Firawnyň gyzynyň saçyn darayan bir imanly zenany varmış. Qysgaçga dawaýdaryn. Ol imanly zenany imanyny daşyna çykarmayan. Bir gün şu Firawnyň gyzynyň saçyn darap duqa elinden darak gaçanna bismillah diýipdir bir riwayatda. Bir riwayatda da kafir dargady diýipdir darak gaçanna. Oham Firawnyň gyzy aýdypdyr. Näme diýdiň diýipdir. Men dädeme Hudaý diýmeýäňmi sen diýipdir. Oham ol ýank imanly hele aýdypdyr, gıyratyna minip, sen dädiňden Hudaý boljakmy diýipdir. Men, sen we dädiň we alam jahanyň Hudaýy Allahul Celallar diýipdir. Hulasa men dädesine aýdypdyr Firawna. Firawna hay hele imandan çyk diýipdir, çykmaryn diýipdir. Kan azap beripdir, çykmandyr. Ahir adam sany oglan uşagyny odoklaryn diýipdir, oklaga diýipdir. Adam seni odoklapdyr, imandan dänmendir. Olkan oglanlar bardyr, odoklapdyr, imandan dänmendir. Bir emdiripdiren çagasy barmyş, şonu tutup oklajak bolanyna ýanky zenany bir küt görüpdir. Am oglanjyk kepläpdir. Dilwitmäni keplen çagaň biri ýeriň ýüzünde şo. Ey ene güýmenme diýipdir, oň içinde cennet görünüp ötýär diýipdir. Okla diýipdir, özüň dokla içinde gitse boluş diýipdir. Aham şondan onnoklap, şu durşuny er heley oglan uşak odyň içine erip gidipdirle. Olanny gitdi, şolaň ruhunyň atry 2000 ýyl geçdi şu mahallipdir. Häzirde asmanlarda kokyp getipdi diýipdir. Hudaý üçin edilen zat wefalydyr. Emma insan üçin onumyny günah ýeri bilen hay we edip güldürjek bolsak, insanyň wefasy ýokdur. Ey jowan dost, ýaxşyca eşitde gal. Maňa meňdeş insany güldüreniň menen eline zat gelmez. Emma Hudaý Taalany hoş etseň, gör Hudaý Taalaň berýän wefasyny, ýoksa şo zenanaň odyň içinde erip gidenden 2000 ýyl geçipdir. Asmanlarda atry häzirde aýlanyp berenmişdik. Geleyliň Meýraجyň gurrüňine. Ondan gitdik we deslapky göýüňe ýetdik diýe. Deslapky göýüň bir aýlardan, ýyldızlardan, bir sayyaralardan hemmenden ýokardy hakda. Deslapky göýüňe bardyk diýe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ferişteler wa göýüňiň nigahbany taklap durallary 70 000 ferişte wa her ferişteň ýanyna her ferişteňde 100 000 serwady wa. Şuň özi 1 milliarddan geçip barýar. Bir kysgaç gurrun aýdyn. Ey imanly dogallar, biz insanlar. İnsanyň sany heýwer azdyr. Biziň sanymyz meselen şu ýeriň ýüzünde dağlaň sany ýaly bolsa, ferişteliň sany çägeden niken. Biz bir neçe dağbyz, belli sanap durmaly adamlar. Emmesi bir 6 milliardyň döwregi. Emme ferişteli şu deslap göýüňe barmak kaň näçe milliardda. Hudaý Taalaň mahlugynyň käni feriştelerdir. Aham Jibril ferişte gafyny kakdy, geçşek bolup deslap göýüňden. Kim bolýaň diýip soradylar. Onda men Jibril diýip aýtdy. Ýanyndaky kim diýip aýtdylar. Onda Jibril ferişte aýtdy Muhammed diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Wa qad bu'itha ilayh. Şol ahir zaman peýgamberime aýdýanyň hawa merhaban bikum. Hoş geldiňiz. Gel ýakana gafyny açdylar we deslapky göýüňden biz geçdik diýipdir. Aňryk geçdik, deslapky göýüňe girdik. Görsek fa iza ana bi Adam tu'radu alayhi arwahul mu'minin. Görsek tamam insanlaryň atasy bolan Hazreti Adam mamşdyk. Ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Hazreti Adam'ın hakikat doğru özü şu, ruhun şu. Hudaý Taala da şu peygamberliň ruhuny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözüniň alyna eýni jesedi ýalyp kökötüp goýupdyr. Oňam görsem diýe daşdan gözläpdin,
şu ayrılyan adamlaryň dünýeden geçen adamlaryň ruhuny Hazreti Adama urköködilýär. Aktıkları da ohan bir qaw adamyň ruhu geldi, bir imanly adamyň ruhu. Hazreti Adam aýtdy: "Ruhun tayyibe, nefesun tayyibe." Ha imanly bende. Berekellah. Açyp qaw adamyň ruhu da diýip, ohan ony qaw ýerige kidildi. Ondan soňra bir kafir adam ölüpdir, on ruhunu getirdiler. Ohan Hazreti Adam aýtdy: "Ruhun habise, nefesun habise." Hay telek adamyň ruhu. Hay zaýlapdyr, bidere adamyň ruhu. Onu teleki ýaňa alyp gitdiler. Ohan men soradym: "Ey dogalym Jibril kimşi?" Onu bir ataň dädin, ataň Hazreti Adam da diýdi. Ohan öwe baryp bir-birimiz bilen salamlaşdyk. "Merhaban bil ibni salih." "Hey gowuglum, hoş geldin" diýip Hazreti Adam bana şey diýip aýtdy. Birime aňyrak bardım, 5-6 tüýsli azabyň içindäki adamlary gördüm diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir saçagyň üstüne bir şeýle gaw tagamylja etme we gapdalyna da maslyk ba, porfi etme. Ohan bir neçe adamla arasaja et goýup porfi eti wetila. Men diýdim: "Ey doganym Jibril, bileme näjere gawja is qaw bişen tagamma on imany bir maslygy wetila." Onna Jibril ferişte aýtdy: "Bi zina etýän denanalar we zina etýän erkek adamlaryň misaly halal erheleyli goýup, halal şähweti goýup, harama baryp şol maslyk ýaly bolan harama barýala edilşiň misaly da şo diýip aýtdy. Ruhlar çykanyny belli boljak, ýöne ony belli bolanyň peýdasy ýok diýipdir. Ohan bir tawar adamlary gördüm, aňyrak bardım. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem o ýolukda öz mübarek iki gözü bilen gören zadyşy. Bir tawar adamlary gördüm, garrylar olukan ýylan içýän içinde deken. Doganym Jibril biler näme diýdim? Onna bilen halka pul garz berip, şoň üstünden suwdyny alyp, pul garz berip, şoň üstünden suwdyny alyp, nuzul xor bolup, şeýtdirip garyplangan sorup beren adamlar, "Hey garrylar ulally bolan" diýipdir. Ýöne içi ýylan içýänden dogrulygy şol diýipdir. Yine bir tawar adamlary gördüm, dodoklary ulakan, olaň dodoklarynyň çekip agzyna ot tıkýaly diýipdir. Bula näme diýip soradym? Bula ya kiçi dogany, ya agasynyň ogly, ya hemsaýasy, ya her kim bolsun bir yetim oglanjygynyň gözdiýän ýanjak bolup şony, şo yetim oglanjygyň hakyny iýip şonu agladyp goýan adamlaryň hakyşy diýip aýtdy diýipdir. Yine aňyrak bardım. "Fe iza ana bi nisa'in yu'allaqna bi sadihinna." Göğüsleri bilen, sineleri bilen qısırlık koyupdur. Biler kim diýdim? Onna bila öz göğüslerini açıp, musulman adamlar Hudaý Taalaň mehabbetinden daşaldyp, ol ýanky görünen zenany ýaly bolup, özüni köködip Hudaýdan daşaldyp, özüni köködip Hudaý Taaladan daşaldyp, adamlary namazdan goýup, adamlary imandan goýup, mollalar almyndan goýup, arasy adamlar arasalykdan aýryp, perişte ýaly bolup gitmeli adamlar şeytany döldüren denanylar, bular dünýeden geçende bular şeýle qısırlyk goýulýar diýipdir. Ahyrkysy ýene aňyrak bardan bir tawar adamlary gördüm, ennamyndan etlerini kesip aglaryna berýärler diýipdir. Bular kim diýdim? Onna bular onumyny yamallap, paçawlap, zol işi halky yamallap, gıybet edip, töhmet edip, beýdipdir, beýtmändir, şeýdipdir, şeýtmändir. İşi oňmyň gıybeti, töhmeti, eziyeti şol adamlaryň jezasy öz içinden kesip ýyp oturan adamlaryň işle diýipdir. Hulasa bulardan geçdik, ikinji goýuňa bardyk. Edil öňküýäli Jibril ferişte gafyny kakdy. Aham aýtdylar, kim bolýaň diýip. Şol ikinji goýunyň ferişteleň nigahwany derban sakçysy. Jibril ferişte aýtdy, "Men Jibril." Ýanyndaky kim? Ona ýanymdaky Muhammed. Onna şol peýgamber, ahir zaman peýgamber Muhammed mi sallallahu aleyhi ve sellem? Jibril ferişte aýtdy, "Hawwa" diýdi. Aham gafyny açdylar, ikinji goýuňa girdik diýipdir. İkinji goýuňda Hazreti İsa we çykany bolan Hazreti Yahya ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam şu iki peýgamberi gördüm we salamlaşyp "Assalamu aleykum we aleykumussalam" diýip gollaşyp "Merhaba, hoş geldin. Ey ulug peýgamber, hoş geldin" diýip maňa aýtdylar we bilan deňesinden geçip gitdim. Üçüncü goýuňa bardym. Edil ikinji goýuň ýaly gafyny kakdy. Üçüncü goýuň edil öňküýäli maňda gafsyny açdylar. Üçüncü goýuňda görsem bir heýwiri ýalfyllap duran, owadallygyň şodur şunu öz alan ýaly bolup duran Hazreti Yusuf ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam oturanmışdy. Aha menen salamlaşyp
O da bana hoş geldin aytdy. Oň deňesinden geçip gittim, 4-nji goýuňa bardym diýip. 4-nji goýuňa da öňküle ýaly girdim. Görsem İdris peýgamber barmyşdy. Ala nebiyina aleyhissalatu vesselam. O da bana salamlaşyp hoş geldin aytdy. Oň deňesinden geçip 5-nji goýuňa bardym. 5-nji goýuňa baramda Hazreti Harun barmyşdy. Hazreti Musaň dogany, o da peýgamber. Oň menenne salamu aleykum etdim. Hoş geldin aytdy. Başga gurrunymyz bolmady. Oň deňesinden geçip gittim. 6-njy goýuňa bardym. 6-njy goýuňda gapsyny açdylar. Ondan geçemde Hazreti Musa Kelimullah. Hudaý Taala bilen biduni wasity kepleşen Musa Kelimullah barmyşdy. Oň menenne salamlaşyp, o da bana hoş geldin aýdyp, oň deňesinden geçip barya qam bir kef aýtdy diýipdir. Ikimiz de olaqan ders. Musa peýgamber bir kef aýdypdyr. يزعم الناس أني أكرم الخلق على الله تبارك وتعالى وهذا أكرم على الله تعالى مني ولو كان وحده لم أبالي ولكن مع كل نبي من تبعه من أمته. Hazreti Musa Resulullah من deňesinden geçip başga asmalara gaşyn bar ýerlerini bilip aýdypdyr. Adamlar güman etýärdi, iň bihterin adam men miqadiyadi. Hazreti Musa aýdan kefaşy. Kulak asyň. Adamlar güman etýärdi, bihterin adam men miqadiyadi. Näme diýip Hudaý Taala bilen biduni wasita kepleşensem, bi Muhammed menden aziz diýipdir. Bi Muhammed Hudaý Taalaň ýanyna menden derejesi olaqan diýipdir. Men diýipdir, şu ýeküjedi bolsa bu gurruna aýtjakka ha diýipdir. Her kim şuň ummatyndan Şun ummaty diýipdir. Her peýgamberiň ummaty özüniň peýgamberine çyny bilen ýygyny düşse, o peýgamberiň ummaty da şo peýgamberiň sinine ýabyşyp şoň baran ýerine barwaty diýipdir. Men şondan çyym gayretime diýýärme diýipdir. Nagadar muň ummaty da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sinine ýabyşyp ýygyny düşkejekle diýipdir. Yani Resulullah'ın özü bolsa men bir kef aýtjak dälipdir. Ummaty bilen bile hemmeti menden öwde hesap bolup düşýär diýipdir. Ey akepde haşe. Ey ahir zamanyda ýaşap bilen imanly dogallar. Welew kana wahdahu lam ubali. Hazreti Musa aýdan kefşi. Şu Resulullah'ın ýökejedi bolsa gurrun etjekkä men diýipdir. Ýöne her peýgamberiň ummatyndanna şoň ýygyny düşüp sünnetini bitirip beren adam da şoň ýana bolup durýar hemişe diýipdir. Kan adam hesapçy Resulullah diýipdir. Peýgamberimiň de aýdan kefi bada, her kim men sünnetimi diriltse, meni gowwaransaň diriltýändir, we her kim meni gowwarsa jennetde men hemsaýam bolup ýaşajak diýe. Hemsaýa. Düýbünne. Inhe bir de bizlerden süreyim ders. Hulasa muň deňesinden geçtim, 7-nji goýuňa bardym diýe. 7-nji goýuň asmalyň iň ahyrkysy. 7-nji goýuňda gafyn kakdyk, ýene-de öňküle ýaly gafyny açdylar. Oham görsem Resulullah'ın qarry atasy kim? Hazreti İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam arkasyny Beytül Ma'mur'a berip otydy diýipdir. Beytül Ma'mur diýeni Ka'baň dogry üstüne feriştelen Ka'besi. Bizim Ka'bamiz etekde Mekke-i Mükerreme'de şoň dogry üstüne Beytül Ma'mur bar. Ol feriştelen ibadet etýäni. Feriştelen daşyna tawaf etýärler. Oham görsem Beytül Ma'mur'a arkasyny berip otydy diýipdir İbrahim Halilullah. Beytül Ma'mur diýeni feriştelen tawaf etýäni senetli wurrun şu feriştelen känligini biljek bolsak. Şol Beytül Ma'mur'a güne 70.000 ferişte giriye Resulullah'ın aýdan söýdüşi. Bizim de sanymyz ýokdur ha. Ýeriň ýüzünde adamyň sanynagy. Şol Beytül Ma'mur'a güne 70.000 ferişte giriye, şo giren feriştede öwrülip hiç wagtda girmeýär diýe. Bir jegede gejadasy bar diýe. Daimen her günde 70.000 ferişte girip durmalar täzeden halk bolup. Bizim sanyyan tesbihlemizden ferişte halk bolýar. Okuyan namazlarymyzdan ferişte halk bolýar. Elhamdülillah Allahu ekberlemizden ferişte halk bolýar. Ine ferişteleň sanynyň şide. Oham İbrahim Halilullah bilen salamlaşdym. Oğlum hoş geldin diýdi. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 arkasından aňyrdaky atasy da oham aýdypdyr İbrahim Halilullah bizlerden çörenbiren bir sargydy barmyşdy. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aqri ummataka minni es-salama. Ummatyna men tarapdan salam aýt diýipdir.
وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وإن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ummatıma men taraptan salam ayt. Ve şolara ayt, cennetin yeri qumheyvur qawdur. Suuda süyücüdür. Ekmege amada yeri taxttır. On içinde ekmelsi de Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, La havle ve la kuvvete illa billah. Kana istalla dertlerine degerdiktir. Men taraftan salam da yetir, şunda ummatına eşittir deyiptir. Hulasa 7 öğün geçirdi hemmesini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye 3 saat dışı göğünde gördüm diye. Bire her göğüne varsam azamat bilen yazıqlı di La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Her göğünde görürdüm şimdi. İkincisi tamam göğünlerde feriştelerin tesbihini eşderdim. Subhanal aliyyil a'la Subhanahu ve Teala. Ulu olan belki ulurak olan Huday Teala ayıptan ve naqsan pakdir. Huday Teala'da hiç ayıp olmaz deyip tamam feriştelerin tesbihini zol eşderdim diye. Üçüncüsü ما مررت بملأ من الملائكة ليلة أسري بي إلا قالوا مر أمتك بالحجامة. الإمام أحمد وابن ماجه والحاكم. Her perişte sataşıp durun, her perişte bilen gurrundeş olup durun, bana ayttıla, ummatını eşittir, hecamet etsille deyip ayttıla deyiptir. Hecamet diyen arkasından çırtıp çıkan aliyenlerle, tebiple biliyendir. Şol ennamındaki ülganın ayırıp, adamın katı salim olmağa, bütün ennamından derdi ayrılmağa sebep, ene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meraca gidenne, sağlığımızdan çürüdür alqaydan savgadı da. Uluqan bir dertlere dermanda hecamet etmek, ülganını arkandan livan koyup ayırmak da ülganını. Hulasa perişte şu sataşan perişten bana aytti, ummatına eşittir hecamet etsildi deyiptir. Durşuna sağlıktan çürüyüm bir qavda. Bunlardan ne geçtik? Cibril ferişte yürüyünni 7 kat asman tamam ollu cennete var illiği aytti. Sümme ilel cennet festeftaha. Faqile men hâdâ? Kâle Cibril ve men ma'aka? Kâle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Oham cennetin qafsını qaqqdı. Oham sakçısı aytti, sakçısının adı näme? Ridvan. Kim olyan dedi. Onunla men Cibril'i aytdım. Yanındaki kim? Yanımdaki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kad ursile ileyh. Şu ahir zaman peygamberim hava qafini açtı deyiptir. Mahtum ol işan aydiyendir. Mi'racın gecesi seyri baranna ol Cibrail emin bile yörenne. Cennet qafsına gelip duranna Bismillah deyip iyişik açtı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yolukta açık öz mübarek cesedi bilen, mübarek bedeni bilen Bismillah deyip de cennetin içine giriptir sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete girimde bir qıyız yortup qaytdı bana qaşinne. Festakbeletni cariyetun. Bir qıyız oğlan yortup qaytdı deyiptir. Salamlaştık. Limen enti? Sen kiminki deyip aytdım. Bir hur qıyız da. Kiminki olyan deydim. Onna ayttı. Ana li Zeyd ibn Harise. Ol geçen heftede geçenler Resulullah Taif'e gidenne bir cavan sahaba nämetti? Resulullah'ın arkasında durup hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen diýmedi mi? Men şoňky diýdi Hudaý Taala mani septet goýdy şondan süreyim diýipdir. Bir näçe ay mundan ol Taif'ten ýelýaka vurulup ýenjilip gaýtdylar da hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek aýagy dagdy qanady. Ol Zeyd'in tamam mübarek kelledi bedenin şodur ýara bolupdyr. Hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen diýen Zeyd diýen sahaba, jawan sahaba men şoňky diýipdir. Soňra Peygamberimiz Meraçdan gelenne Zeyd'e sataşan aýdypdyr. Ay buuşluk diýipdir. Cennetde Hudaý Taala sana teýýarlan bir hurgydy gödüm menen gördüm diýipdir. Öňümden çykdy cennete girende diýipdir. Der salaýlyň Hudaýyň wefasy vardyr. İnsan bir wefadyr. Onumni dogry däl ýerden güldürenimizden Hudaýymyz hoş edeýliň. Hudaý Taala bize wefa berjekdir. Beýleki hoşlugy ýadymyzdan çykarmaýlyň. Ol hoşlugy ki ondan sonra hiç narahaty ýok. Aham aňyrak bardım. Inna a'taynakal kawsar wa şol kawsar argyn maňa kökedili. Kawsar suwu kökedili.
Kevser arğından içti Muhammed diýenler mahtum bolýan sallallahu aleyhi ve sellem. Ine sana berilen kevser şidip menne gözüme kökezille diýipdir. Oham gelýän bir ses eşitdim diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Faqultu ma hada? Binäme özi ýok sesi var diýdim cennetin içinde. Onu Cibril aýtdy, hada belalul muezzin. Azançy belalyň kowşunyň sesi. Odal kan aýdandyr tefsir kilasymyzda. Azançy belalyň kowşunyň sesidir. Bigat horluk çekdi, bigat wurully, bigat ýenjilli, bigat gyzgynyň üstüne, çägäň üstüne gursagyny daşlar goýully. Hada belalul muezzin. Cennetin içinde kowşunyň sesi aýlanypdy. Hudaý Taala'dan Hudaýyň hoşlugyny tapsak, Hudaýyň wefasy bardyr. İnsanlar bir wefadyr. Mandan çykdyk beheşten Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gayretindan, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin himmetinin yokartından hiç yerde güymenen akta. Bunam, hem oldu? Bidatları var. Yer çıkaylı. Yer giyreyli. Yer baraylı. Näme deyip? Can mundan olu korrak, mundan muhimrak attan çirim geliye. Pak Allah'ın huzuruna var yerliğin biliye. Hudaý Taala mundan olu korrak derejesini kököjegin bilýärdi. Hiç yerde güýmenen akda. Uruq ýylaşlamy, dur göreyli. Bağ miwamşla dur göreyli güýmeneyli tada. Suwmyşy dur mundan güýmeneyli ýa. Giyreyli, çıkaylı. Oham ondan gittik, dowzaky cehennemi de göreyli diýdi. Oham bardyk, görsem gapsynyň agdyna Malik barmışdyk, cehennemiň sakçysy. Ondan içindäki azaplar görüp de öwrülüp, oham men aýtdym Cibril feriştäge kulak asyn. Ey dogunum Cibril, mali lem ati ala ahli semain illa rahabu bi ve zahiku ilayya gayr rajulin wahid radda alayya selam ve rahab ve lem yadhak ilayya. Ey Cibril ferişte, 7 kat asmanna ve beheşte her kim bana sataşdı, meni güler yüz bilen täbil aldy diýipdir. Bilemen men yüzüme gülmedi diýipdir, yüreğimde düğün aldy diýipdir. Yankı cehennemiň sakçysy asan gülmedi maňa diýipdir. Hoş geldin aýtdy gülmedi diýipdir. Onda Cibril ferişte aýdypdyr. Zaka Malik khazinun nar lam yadhhak mundu khuliqa ve law dhahika li ahadin la dhahika ilayka. Onda bir cehennemiň sakçysy hazin ýaly bir yaradylany ber gülenak. Ey Rasulullah, eger bir adama güljek bolsa sana gülerdi, sana gülmedi inde melek hiç kimde gülmeýe, odal gülenakşy diýipdir. Eger güljek bolsa sana gülerdi diýipdir. Gülmeýe, onu Hudaý Taala odal azapdan çürim goýan zat diýipdir. 7 kat asmany geçirdik, cennet bilen beheşti geçirdik. Oham Cibril feriştäni gördüm. فإذا Cibril kel halasil bali min haşyetillahi azza ve celle. Cibril feriştäni gördüm kiçelip bir quryan palas ýanak bolup galapdyr diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Rawahu Tabarani bi sanadin sahih kaza fi durril mansur. Cibril feriştäni gördüm, quryan palas ýanak bolup titrepdi diýipdir. Oham Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde bir gurrun aýdýa, hyzmatyňyza ýetireýin. Şu taada Sidratul Muntaha diýen ýere bardylar. Oham Hudaý Taala Cibril feriştäge sen asli suratyňda ştada bol, sen öz hakyky suratyňy Rasulullah görsün ýene bir gedek diýipdir. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde aýdy: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim." وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِندَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَآى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Beyik Allah Taala'nın kelamışı. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. Cibril ferişte hakyky suratynda bolup durýan Hudaý Taala näme diýe? Cibril feriştäni ýene bir gedek hakykat 600 ganat bilen ganatlaryny ýaýyp duranyny dogry hakyky suratynda gördü diýipdir. Ol deslap ozolly bir görenne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünden gitýär göterip bilmäni. Emma bu taada durýa ýanky ayat وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. Cibril feriştäni hakykat özüni gördü.
İnde sidratil muntaha, sidratil muntahan yanına. Muntaha. Sidratil muntaha dediği her ferişten ahir barmalı yeri. Ondan melek geçmeyene icadaları yok. Muntaha, nihayet yer. Hiçbir adam ve hiçbir ferişten, hiçbir mahluk onun anırda ne amadığını bilmeliler. Ahir yer şu, muntaha. Hud Kur'an-ı Kerim aydiye. İz yaghşa sidrata ma yaghşa. Oham şu sidret diyen ulu ovadan bağı tamam perişteli örtüp dudu deyiptir. Göğündeki perişteli Allah Teala'dan derhast etiptirle. Ahir zaman peygamber bizi görüp ziyaret edecek deyiptirle. Oham Huday Teala ziyaret edecekleri şol bağın daşına Sidretül Muntaha'da uyşağın deyiptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril feriştana hakiki suretini veriptir. Sidretül Muntaha'da şodur şu feriştelerden hemmeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüp salam verip şu öz yakinden görecek deyip Huday Teala'dan icazet dilen ferişteler. İz yaghşa sidrate sidreti örtüyüp dudu ma yaghşa o veyle kan ferişteli örtüp dudu deyiptir da. Milyarta belki anırsa ne çeksen gidivermeli onu Huday Teala bilmeli. Huday Teala ne diye? Bir de diye ma zagal basar ve ma taga. Ol Resulullah görenni yanlışmadı, doğru görmeliğini gördü. Ve men icazet veren zatımı doğru özünü gözledi, kaptalını gözlemedi deyiptir. Ve icazet veren zatımdan artıkmazını gözlemedi, şu icazet veren zatımın hud özünü doğruca gördü, yanlışmadı dem deyip Huday Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gözü de yanlışmadı ve hakikat de görüldüğünü Kur'an-ı Kerim'de sabit edip aytiyada. Metni Kur'an-ı Kerim şu. Ma zagal basar ve ma taga. Gözü yanlışmadı, devrevun gözlemedi, anılıp başına hakiki özünü gördü diyada. Cibril ferişten Sidretül Muntaha cenneti, cehennemi laqad ra'a lab gözü bilen gördü min ayati rabbihi Hudayın kudretundan el kubra ulu kollarını gördü deyiptir. Allah'ın kelamı şiyan okuyanım.